Aziz inağalar ve dostlar, assalamu alaikum. Hindistan'dan hamşe Dubay'da işlem şirketimizde bir qancha sany Hindistan dostlarımız, tanışlarımızdan bar. Onlar ekser mening TikTok'umu izliyor, görüyor, takip ediyor. Sen diyor her kişilerden film çıkarıyorsun diyor. Bilen kişiler vatanımız Hindistan'dan hamşin çıkaramaz yok diyor. Ben aytdım. Onda Hindistan'da TikTok ben de diysem Hindistan'da benttir diyor. Burada Dubay'da bent dala diyor. Bolyo men aytdım sizlarga badymyz aytmasyn diýip. Egerçe bu film 2 ýyl ozalky film, amma mobilymy, telefonumy kunjynda saklap ýördüm. Sizler bilen many paýlaşaýyn diýdim. Mana dostlar, Hindistanyň Dilli şäheri paýtagty bolbasa, taýýara bahyr Meýdanaway, Dilli Meýdanawaya düşüp gelýär. Görýärsiňiz. Hindistanyň paýtagtyny görüňen mana kança bir gürleşik, kança bir biri bar. Ol apartman, sahtmanlara garaň, daraxtlar. Dostlar, ozal şu Hindistan düşüp, Dilli paýtagtyna düşüp, Lajpat Nagar diýip bir ýer bar eken, Afganlaryň köp bolýan ýer eken. Her wagt gitseňiz, şo taýdan otak alsaňyz, hotelden arzan otaklar şu Lajpat Nagar diýen ýerde tapylýar eken. Menem şo taýdan bahyr otak alyp, soň bir demras edip, çaýmay içiştirip, narman iyip, soň daşarlaryna çykyştyrjak filmde olup sizlere görkezmek için, çeker etmek için bahyr inşallah. Mana az galdy zemine nişest etmemize. Taýyaradam SpiceJet taýyara şol Hindistanyň öz taýyarasy. Elbette dostlar, şurada ýadawary bolaýyn. Hindistan jahanda awallanjy pur jamiyetlerin nüfusdur. Kança wagt ozal Çin'te, inde Çin'in rekordyny duwup Hindistan awal boldy jahanda pur jamiyetlerin nüfus. Mana bahyr bileram zeminini şähretdik, düşdük bahyr. Ana taýyaranam görýärsiňiz, SpiceJet taýyara. Hindistanyň Dilli paýtaxt şäheriniň Indira Gandhi International Meýdanawaýysy butaý. Dostlar, Meýdanawaydan daşar çykdyk, inde mana şol metro basda gidip barýar. Bulam Dilliniň şol umumy şäherasy. Bahyr Lajpat Nagar barýar. Dilliniň bir mandykasy bolan Afganlaryň bolýan ýeri. Mana dostlar, bulam Hindistanyň paýtagty Dilli ýon şäheriniň bir gözel parky, Lotus Temple ýör eken, adyna dünýä ýazyp ötüp barýar. Bir hatyra bolsun diýip menen bir kança sanyk X aldyraýyn diýdim şordan. Alyp goýaýyn diýdim, mana garaň, görýärsiňiz. Bu içer tarapyndan hem indi mana bahyr içerisine görkezýän sizlere. Mana dostlar, görün merdim içine baryp ýaty, bir seýilga ýer eken, bir çeker ýer. Hemen masa şu Hindileriň ibadatgahy eken, ştaýt batda. Her kim baryp bilýär eken, Hindi, musulman, İsa'y kim gaýsy mazhapda bolsa, mana içerisini görün. Daşarsına mı gördünüz yani? Ma bulmasa içerisi. Mana dostlar, bu taýadam India Gate diyor. Bulam Dillide. Ekser filmlerde de, Hindi filmlerde görensiňiz şol jaýyny. India Gate yani Hindistanyň derwezesi diyor bora. Bu taýadam bir ýadgary bolup garsyny bir kança sanyk egis aldyraýyn diýdim dostlar. Mana bulam Hindistanyň filmisi görýärsiňiz. Arkada India Gate. Dilli. Mana dostlar, bu jaýam filmlerde ekser görensiňiz. Munyň ady Lal Qilla diýip bora. Jama mescidden bagapdylynda. Bulam Dillide. Dostlar, mana bu bayraq görýärsiňiz, men Hindiň bayragy, bu jaýyň adyna Connaught Place diýip. Bulam şol New Delhi, yani taze Dilli yani. Bu taýdan bir kança sanyk aldyraýyn diýdim. Dostlar, Dilliden soň Himachal Pradesh gaýtdyk. Himachal Pradeshde Shimla bar. Shimladan bir sersebzlik, daraxtlyk ýeri. Hawasam behterin hawasy bar eken, sersebz, garam ýagýar eken, mana garaň.